Depleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 19-njy noýabry hepdeniň penşenwe güni. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Fransuz premier ministri Fransa himikiyada biologik yaraglar bilen hüjüm edilmek ähtimallygyny duýdurdy. Ce qui est nouveau, ce sont les modes opératoires. Les façons de frapper, de tuer évoluent sans cesse. Owasanyň Türkmenistan bilen terhetleşen hamya we etrafynda söýüşçüler bilen owan güýçleriniň arasynda çakmyşyklaryň gaýtadan başlandygy habar berilýär. Çakmyşyk boldy, döwletiň roly bilen bular uçdylar. Türkmenistanyň uçarynyň Volgogradda gysgaly gonma mejbur bolandygy barada habarlar peýda bolanmahaly Gurbanly Berdimuhammedow Türkmen Hawa ýollary döwlet gullugynyň başlygyny bir käýinç ýylan etdi. Türkmen Hawa ýollary döwlet milli gullugynyň başlygy Ayarov Merdan Anneberdiýewiç bir käýinç ýylan edildi. Mar welaýatynda owany ikiye bölýän kanallardan geçmek üçin köprüniň gödöňünde tutulmandygy habar berilýär. Aýlanýan ýerimiz 25-30 kilometr bar. Aýlanyp barmalla. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge tynan şart. Habarlar günnelik programmamyzda başlamadan öň günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Fransuz premier ministri Manuel Valls Fransa himikiyada biologik yaraglar bilen hüjüm edilmek ähtimallygyny duýdurdy. Biz hiç sady gözden sypdyrmaly dälip 19-njy noýabrda Valls ýurtdaky adatdan daşary ýagdaýy 3 ay içinde uzatmak barada geçirilecek ses berilişinin öň ýanyny aýtdy. İslam döwleti atly toparyň söýüşçüleri tarapyndan amala aşyrylandy öňe sürilýän 13-njy noýabrdaky Paris hüjümlerinde 129 adam öldü we başga 350-den gowragy yaralandy. Iň soňky maglumatlara görä Parisde geçirilen reýtlerde gurulň edilýän hüjümüň ruhlandyrjysy diýilip guman edilýän adam öldürildi. Orsiýetiň sport ministri ýurduň atletika boýunça doping problemalaryny çözmek üçin ministrligiň bütün dünýä anti-doping agentligi wada bilen ýol kartasyny çyzmaga taýýar diýdi. Biz wada bilen okgunly, netijeli we ak ýürek bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýar diýip 19-njy noýabrda Orsiýetiň habar gulluklary ýurduň sport ministri Vitali Mutko salgylanyp beren maglumatlarynda belleýärler. 18-nji noýabrda wada Orsiýetiň anti-doping agentliginiň işini düzgünleri berja etmedlikde wagtlaryny towtatdy. Bu karar garaşsyz komissiýa Orsiýetde doping jenaýetleriniň amala aşyrylandygyny we düzgünleriň sistemalaryň bozulandygyny aýan edenden 2 hepde golaýsoň ma'lum edildi. Biz bu karara garaşýardyk. Biz anti-doping sistemamyzy gaýtadan dikeltmäge taýýar diýip Mutko belledi. Taliban hereketi Owasanyň gün ortasyndaky Kandahar welaýatynyň polisiýa edarasyna hüjüm etdi. Bu hüjümüň netijesinde bir eser öldü we başga 6 adam yaralandy. Kandahar welaýat häkimliginiň medpuat wekili Samim Polkwak Azatlyk radiosynyň Owan gullugyna beren maglumatynda hüjümüň 19-njy noýabrda Argandab etrafynda amala aşyrylandygyny aýtdy. Bu wakanyň dowamynda 5 hüjümçi öldürildi. Şeýlede wakada başga 3 polisiýa ofiseri we paraha diýilatdan 3 ýaşaýjy yaralandy. Kandahar polisiýasynyň medpuat wekili Ziya Durrani hüjümçileriň biriniň partladyjy terişdeler yerleşdirilen ulagy ýarandygyny we beýleki 4 jeňçiniň binanyň içine girmäge synanşandygyny aýdýar. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Saraýewo şäheriniň eteginde yaragly adam 2 eseri öldürip başga 5 adam yaralanandan soň özüni öldürdi. Howpsuzlyk ministri Dragan Mektiç 19-njy noýabrda Bosniýanyň medpuat serişdelerine beren maglumatynda yaragly adam ýurduň Raylovac sewitinde 2 eseri öldürip polisiýa tarapyndan gabawa alynandan bir näçe saat soň özüni atyp öldürdi diýdi. Polisiýanyň medpuat wekili Irfan Nefiç hüjümçiniň jemgyýetçilik awtobusuna awtomatik tüpüň bilen odaçandygyny we munyň netijesinde awtobus sürücüsini we 2 ýolagçyny yaralandygyny aýtdy. Saraýewanyň medpuat serişdesi hüjümçini Salafi hereketiniň tarapdary diýip häsiýetlendirdi. Orsiýet we Hytaý Moskwanyň Pekine Su-35 kısımlı 24 sany uruş uçaryny satmak baradaky ılalaşyga gol goýdular. Biz şertnama gol goýduk diýip 19-njy noýabrda Orsiýetiň döwlet eýçiligindäki Rostek Holdinginiň baş müdiri Sergey Chemezowyň sözlerinden sitata getirilýär. Chemezow bahasy 2 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan ılalaşygyň netijesinde Hytaý Su-35 kısımlı uruş uçaryny satyn alýan dünýäniň ilkinji daşary ýurdu bolýar diýdi.
diýdi. Su-35 kysymly uruş uçary Orset'iň iň döwrewäp harby uçarlarynyň biridir. 2014-nji ýylda Orset daşary ýurtlara ýarag eksport etmek boýunça dünýäde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan soň 2-nji orunda ýerleşdirilipdi. Geçen ay Orset'iň döwlet eýçiligindäki ýarag eksport edýän edarasy Rosaboron eksportyň baş müdiri Anatoliy Isyakin soňky 15 ýylyň dowamında edaranyň dünýäniň 116 ýurduna bahasy 115 milliard Amerikan dollaryna barabar bolan ýaraglary eksport edendigini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saýdyň käbir möhüm habarlary bilen tanış boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizde ýetiren men Sahra. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Ýang habarlardan belläp geçişmidi alyp Fransuz premier ministri Manuel Valls Fransa himik ýa-da biologik ýaraglar bilen hüjüm edilmek ähtimallygyny duýdurdy. Biz hiç sady gözden sypdyrmaly dälip 19 noýabrda Valls ýurtdaky adatdan daşary ýagdaýy 3 aýa çenli uzaltmak barada geçiriljek ses berilişiniň öňýanyny aýtdy. Bu barada kardeşim Ýoşana Nurwanyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Fransiýanyň premier ministri Manuel Valls Parisde kanun çykarjylary ýurdun has köp terror hüjümleri şol sanyny himik we biologik ýaraglaryň ulanylmak ähtimallygyna hüjümler bilen ýüzüýüz bolmak tawakkallygyny ýerdürdi. Valls bu sözleri 19 noýabrda parlamentiň aşağı goýunyny Fransiýanyň adatdan nasary ýagdaýlar düzgünini 3 aýa çenli uzaltmak baradaky teklip sese goýulmagyndan öň aýtdy. Wagtlaýyn adatdan nasary ýagdaýlar düzgüni Parisde we onuň töwereginde 13 noýabrda amala asyrlan hem 129 adam öldüren ganly terror hüjümleri makalyna giridildi. Ce qui est nouveau, ce sont les modes opératoires, les façons de frapper. Biz hiç bir ýagdaýy gözden salmaly. Bu ýerde himik we biologik ýaraglar tawakkallygy hem bar diýip Walls 19 noýabrda kanun çykarjylaryň öňüne çykyş edip aýtdy. Il peut y avoir aussi le risque d'armes chimiques ou bactériologiques. Emma muňa garamazdan premier ministr bu kiri ýaraglardan awanayan howp barada anyk gurdat diýmedi. Şu aralykda Fransiyada we beýleki Ýewropa ýurtlaryna İslam döwlet toporunyň Ýewropada guramasyny izlap tapmagy gönükdirilen howpsuzlyk operasiýalary dowam etdirilýär. Ma'lum bolýaly, İslam döwletiniň Ýewropada guramasy 13 noýabrda Parisdäki konsert zalyny, milli stadionuna we kafelerde amala asyrylan terror hüjümleriniň jogapkärçiligini öz boýnuna aldy. Belgiýanyň polisiýasy 19 noýabrda Brüssel töwereklaryna geçen hepde Paris stadionuny özüni partladan 3 kassetjiniň biri bilen ilteşikli 6 sany reýt geçirdi. Belgiýanyň prokurory bu reýtleriň İslam döwletiniň janynyň geçen bombaçysy Bilal Hatfi bilen baglanyşykylygyny aýtdy. 20 ýaşyndaky Bilal Hatfi Marokkol Fransuz raýaty bolup Belgiýede ýaşaýar we 2015-nji ýylyň başlaryna biraz Siriýada bolup gelipdir. Paris hüjümleriniň ruhlanyrjysy diýip guman edilýän Belgiýaly 27 ýaşyndaky Abdelhamid Abbawdyň 18 noýabrda Pariziň demirgazyna geçirilen reýt mahalyny öldürilenligi ýa-da dälligi aýdyň bolmady. Emma soňky maglumatlara görä onuň reýt mahalyny öldürilenligi aýdylýar. Bu reýt guman edilýänleriň 8-siniň tutulmagy, 2-siniň ölmegi bilen tamamlanypdy. Pariziň prokurory François Molins guman edilýänleriň jesetleriniň heniz derine wasynladygyny aýtdy. Polisiýa gödäwçilik we dinlenýän telefon gepleşikleri esasynda Abbawdyň merhemetli Deniz şäheriniň ýaşaýyş etrafyndadygyny ýaňyldýan maglumat alanyndan soň 18 noýabrda reýt geçiripdi. Belgiýa Paris hüjümleri bilen baglykda geçirilýän derňewleriň merkezine urildi. Premier ministr Charles Michel 19 noýabrda parlamentden çykyşynda howpsuzlyk islamçy ekstremistleriň zorlugyna garşy söwüş üçin goşmaça 400 million euronyň harçlanjagyny wada berdi. Michel ekstremistlere garşy görüş üçin Belgiýanyň konstitusiýasyna düzeliş girizmäge şol sanda guman edilýän terrorçular üçin deslapky tutsaglyk wagtyny 3 esse köpeltmäge çagyrdy. Şeýle-dol Belgiýanyň aviakompaniýalaryň ýolagçylar baradaky maglumatlary alışmak sistemasi babatda bir özüniň çäre görmekçidigini aýtdy. Ýewropa Birleşigini bu mesele boýunça 4 ýyl bäri alalaşyga gelip bilmeýär. Eger de biz jogapkärçiligi boýnumyza almasak, biziň öňümizde tutuş Ýewropa Birleşigi proýektiniň dargamak tawakkallygy dur diýip olaýtdy.
Ähli demokratik güýçler biziň howpsuzlygymyzy berkitmek üçin bilelikde işlemeliler diýip Belgiýanyň premier ministri Michel sözüniň üstüne getirdi. Fransiýanyň premier ministri Valls hem 19-njy noýarda Ýewropa boýunça howa ýollarynaky ýolagçy maglumatyny paýlaşmak wagtda gyssagly çäre görülmegine çagyrdy. Kardeşim Ýoşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen hamya we trawyny töweşçiler bilen owan güýçleriniň arasynda çaknyşyklaryň gaýtadan başlananyny habar berilýär. Hamya we trawynyň häkimi injener Ahmet Jeňçiler bilen owan güýçleriniň arasynda çaknyşyklaryň bolandygyny tasdiklap, töweşçileriň ýyda çekilmäge mejbur bolandygyny aýtdy. Bu barada Kawla habarçymyz Şamerdan Ulumrady has giňişräk maglumat berýär. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Hamya etrapynda awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Etrapda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda ýüze çykan çaknyşykda Erbeki atly yerli ýeraglylar ziýan çekipdir. Hamya etrapynyň häkimi injener Ahmet jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda uruşyň bolandygyny tasdiklady. Ýöne jeňçileriň ýyda çekilmäge mejbur bolandygyny häkim ma'lum etdi. Çaklaşık oldu. Devletin yürüyorlar bile bunlar uçtular. Bunlar son kaç kişi bilen hemmeleri mantıkadan çıktı yok. Bazıları öldü, bazıları zahmi, maksat kaçıp gitti bunlar. Bunlar yeniden imkanı var. Bir yarım kalan bunları hem öy görüp inşallah tutup kanun penceresine teslim ederiz. Vice-prezident general dostumyň ýolbaşçylygynda arada Hamya etrapynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Şonuň netijesinde etrapdan jeňçiler kaçıp çykdy. Hakimiň aýdysyça jeňçiler awgan güýçleriniň garşysynda durup göreşip bilmeýär. Jeňçiler diňe agşam tarapdan öz hüjümini amala aşyrýar. Awgan güýçleri jeňçilere garşy göreşmäge taýin diýip hakim injener Ahmet aýdýar. Olar onça jur'at, onça imkanat, zarfiýeti ýok. Bular döwletin ýürüler usta hemlese. Lekin bir gije tarapdan gelip o yer bedirneme edip kaçıp gitti bular hemmesi. Bir iki sene obasına gelene kadar pes kaçtılar. Hükümetler barabersin, yürüyorlar, barabersin kaçıp gittiler. Hamyap etrapyny jeňçiler golaýda basyp alypdy. Etrap ençem wagt jeňçileriň ýeçiliginde galdy. Döwlet idaralaryny we etrap häkimliginiň binasyny jeňçiler weýran etdi. Etrabyň idara binalarynyň ýene gaýtadan dikildilýäni häkim belläp geçdi. Gaýtadan guşamy teşimler işler dowam bar. İnşallah tiylikte bunun tamirini kurşap alır. Hamyap etrapynyň ýaşaýjylarynyň käbiri Azatlyk radiosuna jaň edip Erbeki atly yerli ýeraglylaryň halky gynamalara duçar edýändigini aýtdy. Hatda aýal gaýlaryň şaýseplerinem yerli ýeraglylaryň talap alandygyny ma'lum etdi. Şu ýagdaý bilen bagly halkyň arzynyň dinlenendigini häkim aýdýar. Eger asuda ilata adar beren bar bolsa, olaryň garşysyna kanuny çäre görüljekdigini häkim öňe sürýär. Kun awal hemme ulusyň resepitlerini dilap, şu gep aýtdym, her kim teklip görülmese, kazar we aziýet bolanmasa gelsin, men ony kanuny şekilde hal eden diýip aýtdym. Hamyap etrapynda vice-prezident general dostumyň ýolbaşçylygynda geçirilen öňki harby çärede jeňçiler aňry Amy derýanyň ortasynda dören ada geçipdi. Emma häkimiň aýdyşyna garanda bu gedek jeňçileriň ada geçmegine pursat berilmändir. Jeňçiler Jowzjan welaýatynyň Akça etrapyna we Serpil welaýatyna tarap gaçyp gidipdir. Talibanyň Hamyap etrapynda gaýtadan güýçlenmegine ýol bermeýär diýip häkim aýdýar. Bunlar Akça çeklere, Serpil çeklere kaçıp gitti bunlar. Akça taraflara. Talip hareketiniň ýerden maglumatynda bolsa, Hamyap etrapynyň owalarynyň hemmesiniň jeňçileriň ýeçiliginde digi aýdylýar. Awgan güýçleriniň jeňçileriň gabawyndadygy habar berilýär. Ýöne uruşda talip söwüşçilerine ýeten ziýan barada gurrun edilmeýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleşigimizi Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow Türkmen howa ýollary döwlet gullugynyň başlygy Merdan Aýazowa işde goýulan kemçilikler üçin diýip 18-nji noýabrda bir kenç elan etdi. Rus habar serýişlerine çykan habarlardan çen tutsaň bu waka Türkmenistanyň uçary Volgogradda gysgaly gonma mejbur bolandan bir gün soň boldy. Maglumatyň jekmejeklerini kardeşim Ýoşan Anurwanyň dinläliň.
Türkmen mediasynyň maglumatyna görä Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow çarşenbe güni Türkmen Hawa ýollary döwlet gullugynyň başlygy Merdan Aýazow işde göýberen kemçilikler üçin bir käýinç eglan etdi. Türkmenistanyň prezidenti buyrugy bolşekde resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin Türkmen Hawa ýollary döwlet milli gullugynyň başlygy Aýazow Merdan Anneberdiýewiçe bir käýinç eglan edildi. Şol ruwatda adatça bolşýaly Türkmen mediasy bu kemçilikleriň jikmejikliklerini aýtmaýar. Emma Rus habar seriýetlerine çykan maglumatlardan çen tutulsa, bu käýinç Türkmenistanyň Boeing 737 sorunyň 17-nji noýabrda ýerden Moskwadan Aşgabatda uçup barýan wagty Volgogradda gyssagylyk olmaga mezur bolmagy bilen bagly bolup görünýär. TASS habar agentliginiň ortiýetiň adatdan naşar ýagdaýlar gullugyna çeşme salgylanyp ýazmagyna görä, Türkmen uçary tehnik näsalyk barada duýduruş berýän abzalyň işlemegi netijesinde Volgograd aeroportuny gyssagylyk olmaga ruhsat sorapdyr. Uçaryň ortuny 41 ýolagçy, 10 sany hem ekipaj agdasy bar eken. Pilotyň kabinasyny, hawa gemisiniň salonuny germetizasiýa sistemasynyň näsalygyny görkezýän çıra ýanypdyr diýip adatdan naşar ýagdaýlar gullugynyň işgäri TASS habar agentligine aýdypdyr. Şeýle-de TASS uçar gyssagyla saklap başlanyny bortdaky ýolagçylaryň dogula düşenligini we bir denanyň huşundan gidenligini ýazýar. Aýdylmagyna görä ol Volgograd aeroportundan hassahana alınıp gidilýär. Volgogradyň kanun goraýjy organlarynyň akçeşmäniň aýtmagyna görä ol aýal huşuna gelip uçar birden aşaklap başlanyny tolgunanyny aýdypdyr we keselhanada galmakdan boyun gaçyrypdyr. Türkmen uçarynyň 17-nji noýabrda Volgogradda gyssagylyk gonmaly bolmagynyň sebäpleri hatda bir habar gullugynyň Interfaxyň maglumatlaryna hem iki hili görkezildi. Ýagny Interfax başda adatdan naşar ýagdaýlar gullugyna çeşme salgylanyp Moskwadan Aşgabatda barýan uçaryň razgermetizasiýa meselesi sebäpli gonmaly bolanyny ýazdy. Emma biraz soň Interfax uçaryň bir ýolagçynyň saglyk ýagdaýy sebäpli gonmaly bolanyny habar berdi. RIA Novosti habar gullugy bolsa, Volgogradyň halkara aeroportunyň metuga sekretar Tatyana Fomichova salgylanyp, Türkmenistanly ýolagçylaryň hemmesiniň sag gurgunlygyny, bir ýolagça medisina hyzmatynyň edilenligini, olaryň hemmesiniň başga sor bilen Aşgabatda uğradyljakdygyny ýazdy. Tatyana Fomichova Türkmen uçarynyň gonmagyna sebäp bolan tehnik näsalygyň detallaryny aýtmandyr we Boeing 737 uçarynyň gyssagylyk gonmagynyň sebäpleri baradaky maglumat Türkmen Hawa ýollary aviakompaniýasynyň ygtyarlygyna galýar diýipdir. Fomichowanyň aýtmagyna görä Türkmenistanly ýolagçylar tiýşenbe güni başga ýörüý tiýberlen uçar bilen Aşgabatda uçup 2,5 sagatdan soň Sagaman gonypdyr. Şeýle dol gyssagylyk gonmaly bolan uçaryň Türkmen Hawa ýollarynyň hünärmenleri bilen fiýşenbe güni akşam Aşgabatda uçanlygyny we Sagaman baranlygyny aýdypdyr. Türkmenistanyň döwlet eýçiligine habar seriýetlerinde bu waka Türkmen uçarynyň Volgogradda gyssagylyk gonmaly bolmagynyň sebäpleri barada maglumat berilmedi. Kardeşim Ýowşan Anwurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Mar welaýatyndaky ogularyň birini ikä bölýän kanaldan geçmek üçin köprüniň gödöňüne tutulmagyny habar berilýär. Munyň netijesinde owa ýaşaýjylaryň kanalyň beýleki ýüzünde ýerleşen sosial deshalara barmakda kynçylyk çekýänligi aýdylýar. Bu welaýatyň Wekilbazar etrawynyň täze durmuş daýhan birleşiginden öý hojalyk çyzenan ogul gödel öz işleýän ýerine gitmek üçin 25-30 kilometr uzaklykdaky köprüden geçmeli bolýandygyny belleýär. Ol bu owanyň ýaşaýjylarynyň ýüzeye dolýan kynçylyklar barada Türkmenistandan habarçymyz Soltan Açylowa görüň berdi. Wekilbazar etrawynyň täze durmuş daýhan birleşiginde owany ikä bölýän Garagum kanalynyň geçýändigi barada aýdylýar. Şu kanaldan ilatyň öýlek-beýlek geçmek üçin häzirçeli şonda köprü gurulmandygy aýdylýar. Owa ikä bölünýän bolsa, ilaçy özüniň zeruriyetligi üçin nähilek ýagdaýda şu kanaldan geçip bilýärler, näme ulanylýar. Bizim ovamız ortadan Garagum kanaly bölüp geçýär. Biz ağır yüzünle galiyat, beyar yüzünle de gerekli idarelemez, balnislemez galiyat. Şoňa bizim geçmek ýagdaýlarymyz problem. Edil şu gün şol kanalyň öýüne büýüne geçmekde näme ulanylýar, köprü barmy? Kanalyň üstünden köprü ýok. Parom bilen geçýär. Parom diýmegem bir boçaň üstünde duran bir köprü.
Ondan geçme koplu. Käwet kanallar doňup buğdlara akıp gelýär. Garat kötemaşlyk ýagdaýlamy köp bolýar. Parom döwlet tarapyndan goýulan parom ýa bolmasa nähile ýagdaýda şo boçgany üstünde parom ýasalýar. Döwlet tarapyndan goýulan. Köpden bäri ulanylyp otýar. Ýa-ni şo paromy ýöretýän kim bar şo taýda näçe adam şo paromda işläp ýylaty oýuny büýüne geçirýär. Parom sakçysy bar. Bir adam parom işlemedik ýagdaýynda ýa-ni aýlanyp geçmeli bolýan aralygy näçe kilometr bar, nerede köpür bar. Bir bara Marvayramaly aralykda ýerleşdirilen beýik köpür bar. Şondan aýlanyp geçmeli. Aýlanýan ýerimiz 25-30 kilometr bar. Aýlanyp barmalylar. İşe gidip baryan wagtymyz we çağalamyz sady ýerleşdirilmeýän wagtymyzda bani soramana gidemizde bani täten hastalama soramana giden wagtlarymyz kösenýän ýagdaýlarymyz gatykän bilen. Ýa-ni paromdan geçmekde bir pajagyl hadiselerin bolýan wagtlar bolýarmy? Pajagyl ýagdaýlar kän bolýar. Mysal üçin bara aňyr ýürinden bäri ýerine ýüklü geçenlerine traktorlaryň agýan wagty bolýar. Maşinlaryň çökýän wagty bolýar parom götürüp bilmeýän ýagdaýynda. Aňyr ýerindäki molenepes daýhan birleşiginen bäri ýerine ekrançylyklary galýar. Şoňa gelýän traktorlaryň bir kuşanda gaçdy. Aňyr ýerine paýta geçirmek ýagdaýymyz kynrak bolýar. Oğlanlara avtologly yükleri geçirmek ýagdaýlar kynrak bolýar. Bäri gapdalyna ekrançylyk we okalhozyň ýerlerine Türkmenistan daýhan birleşiginiň ýerleri we Molenepes daýhan birleşiginiň ýerleri we şo gapdalyň tehnikalarynyň o ýerine geçmek ýagdaý kynrak bolýar. Mysal üçin azot ýagdaý gelýär, tehnikalar geçmeli bolýar, daýhanlar geçmeli bolýar. Kyn ýagdaýlar döreýär. Adam etkisi bolýarmy? Adam etkisi bolýar. Ulug etkisi bolýar. Sement yüklü maşinem geçenle aşak çöküp ul hadise bolly. Şoför çıkılmän içine gitti maşin bile. Onu şol gaçan ulaglar şo kanalyň düýüne gitdiýär, şonu tuğdan çıkaryp alyp bilýärlermi? Alyp bilýän amma alyp bilmän galýan amma. Paromyň gurnalanna şoň halka hyzmat edip berene näçe ýyllar boldy, näçinçi ýyllerde gurnalan parom şol. Kanal 60-njy ýyllarda geldi, şondan soň parom guruldy. Şondan merem kän ýyl boldy. Şondan merem şo parom ulanylyp ber. Şonça ýyllarda bolan hadiselerden näme ýadyňyza düşýär? Şondan berde bir kedek teleşka gaçdy, yüklü maşin gaçdy, adamlar çykyp bilmedi. Aşakda ulaglary galdy. Şeýle kyn ýagdaýlar bizde bolup bilýär. Daýhan birleşiginiň başlyklary bolmaly, häkimler bolmaly, şu ilat köpçüligi degişli ýol başlara ýututanokmy, paromdan halka köp diýen gelýär. Şunu bir aýryp köpür gurup beriň diýen haýyş bilen ýututanoklarmy degişli edaralary. Mesele ýagdaý goýulýar, köp ýutulýar, haýyş edilýär. Şolawan ýagdaýyň kynçylygy hakda. Bir köpür gerekdigi hakda. Ýüzleri garaýarlar. Hiç kim başgalarmaya. İlatın şu meselesi çözülmek için näme çare görülmeli diýip hasaplaýar, halka näýlik zerurlyk bar. Döwlet ýol başçylarynyň haýyş etdiýär, zerur bir de köpür gerek. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. On 8-nji noýabrda Aşgabatyň Arçavil şaýolunyň urunyna ýerleşen täze 5 ýyllyzly Arçavil mihmanhanasy açylyp ulanmaga berildi. Ma'lum bolýaly soňky ýyllarda Aşgabatda mihmanhanalaryň ençemesi açyldy. Olaryň ulanýyşyny gözeňde tutanmady. Täze mihmanhana talap barmy? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bir salmodal söhbetdeş boldyk. Elbette odan bina bir şähere görmek berýär ýöne edilýär. Täze mihmanhana açmaklygy Aşgabatda o diýen zerurlyk ýokdy. Sebäbi Aşgabatyň Çannybil şaýolunyň urunyny garaşdyrdyň ilkinji ýyllaryndan başlap 10 ýyl çemesi dowamyny 24 tany mihmanhana atel bina edildi. Men şolaryň 12-sini aýlandym. Şolaryň da aglawasyny, köpsünni daşary ýurt firmalarynyň ofisleri ýerleşýär. Arasynda yerli türkmen firmalarynyň ofis ýerleşýärleri we hatda şolaryň arasynda daşary ýurt ilçhanalarynyň ýerleşýän atelleri gaýraman. Meselem WAF ateli bir Xitay Halk Respublikasynyň ilçhanasynyň ýerleşýän
ofisine uğurlupdyr. O yerde mihman medwan kabul edilmeye ya da olmasa Arkas, Rahat, Nevitçi, Aziya, Ahal, ABC diyen ýa mihmanhanalaram durşunu diyen ýaly daşary ýurt hemde yerli firmalara ofisler hökmünde berilipdir. Soňky ýyllarda halynan beýleki kaçan mihmanhanalarynda köpsi boş diyen ýalylar, gelýän gidýän mihmanlar sak edilsinden juda az. Fähra Aman rada bir tarapdan mehmanhanalaryň ençemesiniň boş ýatanlygyny ýa-da beýleki ofis hyzmatlary üçin hüdürlenenligini aýtdyňyz. Käbir mehmanhanalary bolsa adaty mehmanlaryň kabul edilmeýändigi barada hem gurrunlar bar. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Şeýle mehmanhanalar Aşgabatda ençeme, meselem Oğuzkent hemde ýyllyk atelleri, mehmanhanalary bular daşary ýurtlardan gelýän iň ýokary derejeli resmi adamlara netlenen prezident ateli diýip atlandyrylýan mehmanhanada da Türkmenistanyny tasvir hepde diýen ýaly geçirilýän halkara konferensiýalaryna maslahatlaryna gelýän mehmanlar yerleşdirilýär. Gaýry mehman medwan yerleşdirilmeýär. Edil şonuň ýalym şäheriň merkezinde yerleşýän Nusoy mehmanhanasy resmi mehmanlara netlenen oňa ýurdun başyndan içinden gelýän adaty adamlar yerleşdirilmeýär. Aman rada şu zatlaryň käbirlerini ykdysady taýdan logika gawat getirip bilemok. Käbir mehmanhanalary adaty mehmanlaryň kabul edilmeýändigini aýtdyňyz. Käbir mehmanhanalarda bolsa pasportyny Aşgabatda ýazga duran ýaşaýjylaryň kabul edilmeýändigi barada hem gurrunlar bar. Bular nähil gurrunlar? Bular hakykata laýyk gelýän gurrunlar, pasporty Aşgabat şäherine ýazgy edilen adamlar, ýani Aşgabatyň ýaşaýjylary Aşgabat şäherindäki mehmanhanalara yerleşip bilmeýärler. Olar ýeketek mehmanhana yerleşip bilýärler. Olam Aşgabatyň demir gadygyny şäheriň merkezinden 10 kilometr çemesi alyklykda yerleşýän Altynafır bazarynyňky mehmanhana ine şo ýerde yerli adamlar fewda satygy işi bilen ýertir gizasy meşgullanjany dile getirip yerleşip bilýärler. Aşgabatda pasport ýazyp sorulýar. Garan mehmanhanalara Aşgabatlylar yerleşip bilmeýärler. Olar mehmanhana kabul etmeýärler. Fähra Bu täze çykan düzgünmi ýa-da öňden hem barmydy? Hemde sebäbini näme diýip düşünýärler? Bir ýetler döwründen galan ýörelge ýetler döwrün islenip şäherde şol sanyna paýtagtda pasporty ýazgyda duran adamlar öz ýaşaýan şäherinde mehmanhanalara yerleşip bilmeýärdiler. Munyň ýeketek bir zat bilen delillendirýärdiler. Olam hamana şol şäherliler şo mehmanhanada yerleşdiler. Onu şolar ahlak bozukluğunu derler, moral taýdan bozuk işlere baş koşurlar diýilen bahanany dile getirip şol bahana dulanyp adamlaryň öz ýaşaýan şäherinde mehmanhanalara kabul edilmediligini süle getirýärdiler. Ýetler döwründen bäri gelýän düzgün Fähra. Aman rada Aşgabatdan gepleşigimde atnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada ýa-da gepleşigimizde efiregden beýleki maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde haturada bilersiňiz ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 79226 236 0455 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de gaderli dinleýijiler, Azatlyk radiosu ýurdun Aşgabat şäherindäki we vilayetlerindäki bir adama hasaplanyny ýaşaýyş jaýlarynyň umumy meýdany bilen üçünçiligi barada maglumat beren ýörite infografik taýýarlady. Bu infografika we beýleki video audio faýllary tomoşa etmek isleseňiz, size azathabar.com web saýtymyza çağırýar. Web saýtymyzda Türkmenistanyň garum.info, derwede.net we ojok.org proxy saýtlary arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýar. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.